Salam kardeşler, iyileşler hemmelere. Akşamınız hayırlı olsun. Bugün meclisimizin täze bir sanyna başlaýarys. Bugünkü sanymyzda täze Türkmenistanda insan gymmatlylygynyň birinji derejeli alınmasy hakynda, ýagny türkmen halkynyň insan baýlygynyň kanuny tarapyndan üpjün edilmesi hem gorap saklanylmasy hakynda ýygnaşyk geçireriz. Indi ýygnaşyga başlamadan öňürtü size söz bermeden öňürtü aýdyp geçeýin. Bunu biz näme üçin etjek bolýarys? Sebäbi näme? Ine geçen 30 ýylyňdan bäri bizim ýurdumyzda şeýle adamlar, yetişen adamlar bardy. 90-njy ýyldan alyp gaýdyp şuňky güne çenli alyp gelenimizde ýurdun içinde bizim aýdyň insanlarymyzy iş edip bilýän, bu halkyň baýlyklaryny gorap bilýän we insanlary, ýani halky aýdyňlatyp biljek adamlary ýygy hem-de ýürüýtelegi görnüşinde ýok edip gelýärler. Şoň sebäbinden bizim halkymyz şuňky güne ýetdi-de. Şuňky gün diýil ýani ýurdun ýarymy ýurt daşyndadyr, halkyň ýarymy ýurt daşyndadyr, ýarymy ýurdun içerisinde agyr günlerde ýaşaýarlar. Ýurdun daşyndakylaryňky hasam agyr. Ellerinde pasporty ýok, hiç bir zady ýok, işi ýok, hünäri ýok, bilim bilgisi ýok ýa-da bu halky ýurdun daşynda goraýan bir neme ýok. Ýurt tarapyndan üçin edilmeýär. Ýagny dünýäniň haýsy ýerinde ýaşaýan bolsa, türkmenler pasportsuz bir şekilde, ýagny ezik bir şekilde ýaşap gelýärler. Şoň üçin indi biz ilkinji etmeli zadymyz şu täze Türkmenistanda insan baýlygymyzy birinji ýerde etmemiz, goýmamyz gerekli, hem-de bunuň ilki katma değer insan yetiştirmek hem de şo yetişen insanlaryň howpsuzlygyny üpjün etmek üçin kanuny tarapyndan onun nemesinin bolmasy gerekildi. Şolar hakynda hemem şu tarihdaky olup geçen nemeler bardyr, ne insan arastaçylyklar bolup geçendir ýurdun içinde. Şolardan ýadyňyza düşýän ýerlerini aýdyp geçdiňiz. O men söz bereyim size. Rahat kardeşime söz verelim. Assalamu alaikum. Hormatly vatandaşlar, kardeşler. Başım hayırlı olsun. Men insan gymmatlyklary bardy. Bu umut atygo tema we bu gurrun. Türkmenistan'da diýip aýdygda zatlar ýok. Insan gymmatly adam oramak ýok. O taýda Türkmenistanda insana garşy, yani akıllı, Türkmenistan'ı aydınlatacak, akıllı, ünlü ilişkileri yakacakları yok diyorlar. Ne onu gözümüzde yaşandığımızda şayet doluk. Bir bahane ölen, bahane taptı edenim ya etrafta taşıyarlar ya maşini katkırıyorlar. Değerler öyle diyorlar da şahir ol, sen ekonomist ol, kuruluşçu ol, halkı yöneticek, aydınlatacak adamları öldürüyorlar yani.
Nihayet 2000 Sancar Vakası'nın hem akıllı aydın adamlar, yurduma küçük adamları nasıl temin ediyorlar. 94. yılı orada temin edildiler. 2000 yılı Sancar Vakası'nı temin edildiler. Şeyde halkı akıllı adamları gururlamadılar diyorlar. O akıllı adamlar ne diye? Gümrük üstün nedeni yurttaşa çıkacak. Ona şu bizde terörist olup çıkan adamlar Zaşirut'ta profesör doktorat veriyorlar. Ne için bu tayrat bak? Onu düşünüp bilemem. Yani Türk vatandaşı yaşayan kadar terörist yurt dışına çıkan kadar profesör doktor oluyor. Kayıtlayamadım onu. Ben bir ekonomist, bir varat, bir kimik. Hemen tanıyanım diye benim dengüş olan demeden Winter Hoza bile mara olimpiyada etmekte torunu koyacak. O da yurtta okuyup kaynaştı. Okuyup bilmedi. O kadar da iş vermediler. Amerika gitti. Amerika'da herhalde profesör. Yani o dayanmayan, tuğda donmayan, soğukta donmayan element taptı. Kimik element. Profesör saptıran doktor. Daşarı oturdu. Ekonomist oldum. Guruşukçu oldum. Doktor oldum, profesör. Onu seni kaçamak ediyorlar. Bizde olun öldürüyorlar. Yok ediyorlar. Bunu çözüldü olmalı. Çözüldü vakti olmuyor. Beysek insanımızın kıymeti yok. Yani her şöyle de gelip görsen Türkiye'de Türk diyen de niriliğe olun Türk diyen olun bir derece. Aydın min diyen olun 3. derece, 2. 3. derece o adam oluyor. Ayşe'nin adam olmadı diye koyuyor. Yedi gidiyorlar. Çok var Türkmen'in ağırayını kaçırdılar da. Bunun için bir rahat bolmalı. Bu dostuna gitse Türkmenistan yeryüzünün kartada sihirli. Bir insan katı kımmatlıdır. Nüvitten gazdan has kımmatlıdır. Nüvit gazdan bağdır olun esası akıldır. Kımmatlı. Yani Avrupa'da, Amerika'da nüvit gazı var. Hep bağları. Nehli yaşarlar. İnsan kımmatlı var, insanın kadarı var, insanın kıymeti var. O sayılarda. Şunun hasanı, insanın akıllı adamın hasanı bağ yaşarlar. Mesela çıkarırlar Germanya'da. Benim aşinanın hemmesi üzün yurtlardı. İnsanın kıymeti bağ yurtlardı. O sayılarda adamı hasan gidiyorlar. Sportsmen ol, kuşçu ol. Burada attan işin çıkıp, başın çıkıp, kirlen iş edip bilsen, senin pulun tayin. Hasan gidiyorlar. Türk vatandaşı ne için yok? Ne profesör var? Ne min öz, ne yöngü oğudasım aşk vatta bir adını isteyeceğiz. Yürkeşimi tanıyat. Doğru, doktor. Yürük şaşıpırın Garhanzar diyorlar. Nur veredir. Anasol, eğer yürük şaşıpır. Ne yapıyor Türk vatandaşım iş yerine noktalar? Türk vatandaşı yürük kapaset bilen dusarı yok. Germanya, Avrupa ise o kapı alıyorlar. Yürüte zakat edip sana gidiyorlar. Zakat edip gidiyorlar. Gümmet daha işler geliyor. Belki işletsinler sonra. Adamın tavırını uğrasın. Yürüklüğünü sarışsın, yürüklüğünü peyda etsin. Yok. Türk vatanın akıla karşı. Türk vatanın akıla karşı yok. Bunu bir korunmağına bildirmeli. Koruhana deneyali. Korunmalı. Akıllı adamla korunmalı. Korunmasan yurdu etmeye. Ne bileyim kadın seni hiç tart. Akıl gerektir. Son olur. Bu o tema. Bu maslahat bey. Türkmen bu şehir tapmalı. Yollaşır kardeşler. Akıllı adamla korunmalı diye karar çıkarmalarını ben teklif edeceğim. Şu meclise. Senin düşüncelerinizi aydıp bedeniz başarılı. Sağ olun. Sevdiğiniz için. Balyar, sağ olun.
Gowy sora goýdum Farahat. Näme üçin Türkmenistanyň içinde bol adamlar ogry bolýar, terrorist bolýar ýa-da erwed adam bolýar ýöne şo bir adam ýurtdaşyna çykýar bolýan professor bolýar. Merdan kardeşimle söz verelim. Yurttaşlar bu meselede men azıcık 19. asra girmekçide tarihi vakalardan öğrenen bilgilerim aşağıda fin edipdim de. 1860-njy ýyllardan başlap Rus imperiyeti bizim topraklara gelýär. Şondaki hanlaryň, serkezdelerin korunuş düzgünü, yani aydın adamların korunuş düzgünü hakkında aýtmakçylar. Yani Kiyat Hanyň ogly vardır, ortanca oğlu Yaşımrat Han. Bunun Ruslara karşı eden hareketleri yurdunu koruma için. Şu tayda da şoların goro kemsiz gelýär. Ondan Keser Kacın Hanı ahal serkezdeti. Han däldi, ahal serkezdi. Adı ahalda. Onun durmuşundan bu kitabı okuttum. Onun korunuş düzgünü, yani aydın hocalığı bolsun ödünün gorunçy gatyp kesýärler. Ondan bärik çykýsak Edi Han var. Ondan soň bizim aydınlanma Öraýis da var, Gaýf Atabaýew var. Muhammed Atabaýew var. Yani şuranyň egendeşleriniň gorunçy hiç ýok. Ondan soň Cüneyt Han var. Bärligine gaýtsak Halmrada Ataparaga döwürleri 90-njy ýyllar. 90'dan soňky ýyllar, 2000-njy ýyllar. Ahyra mine 2024'de geldi. Bu şu neçeler şol Rus sistematynda gurnulan, yani düzgünün içinde ýaşap gelýär. Şol hiç ýyly biziň aydynlanmaz, korunmana hiç ýyly mümkinçiligi ýok yani. Şu adatda çykarlan kanun ýok da aydynlar goruma hakynda. Kanun çykmasa da guruluş ýok. Guruluş şu aydınlanmalı gorap bilje guruluş olmasa da hiç ýyly biziň aydınlanmamız bolsun, ýa her bir ýurtdaşymyza hiç ýyly hukuky goralanok, hiç degeri bolanok. Indi şol tarihi bir iş etjek bolsaň tariha seredip görmeli da hökman. Ne könes olmadyň täze olmaz ýa-da şu sözlerin arkasynda gaty uly filosofiya var da. Gysgara baýdamyzda şu neçeler biziň aydynlanmaz hiç gäsi goralman geldi. Ýurdun, yani şu döwlet hem şu ýurdun içinde da ýurdun bähgidi üçin, geleceği üçin, bekasy üçin, yani bar bolma mümkinçiligi üçin aklyny, güýjüni, janyny topragyna başlan aydynlanmasy goralman geldi, ýetirlik geldi. Indi şunki edilip durulan meselede ştada bir tarihi neme bolýar da reform diýip aýtsaňam boljak da üýtgeçme, täzelik girmek ýurt bekasy üçin bu ören wajyp meseledir. Menim düşünjäm aýtsam gelecekde de, yani öňümizde seredip aýtsak aydynlanmadyň elde bermesiligi, neçeler berilmegini, yani doğru bilýär-de. Diňe özüňem däl maşgalasynyň goro aslında bolmalydygy diýip düşünýär-de. Şeýler ýurtdaşlar, kardeşler, ýene mümkinçilik közenestine goşan. Tamam. Bolýar, sağ olun. Söhbet kardeşimle söz verelim. Sağ olun. Menem gatuda gitsekler 91-nji ýylda Türkmenistan Rus nemesinden aýrylyp imperiýasynyň aýrylyp öz başdakylygyny gazanandan soňky 13 ýyldan bärdäki neme aýtsak bolýar. Tarihi beýleki ýylleşlerimiz aýt geçýär. Türkmenistan häzirki güneçeni islenlik bir tarapyndan bir bilge ýa bir atşa eýe bolan ýa dünýä derejesinde tanylýan bir şahsiýet ýok Türkmenistanda häzirki wagtda.
Yani Türkmenistan'da şahsiyet yetişmek ya olmasa şu bilge iyi bolan ya täze açışlar, täze ideýalar ortaga goýan ya bolmasa kitap ýazan, kitap türüden şahsiýetler ýok. Buny şahsiýetleri özleri ýok edýärler. Ony olaryň nemesi bilen hem belli bolup dur häzirki wagtda. Şu şahsiýetleri yetiştirmek gadagan Türkmenistanda bilimin gadagan boluşýarlyk şahsiýete yetişmeye gadagan. O şahsiýetçi yetişek şahsiýetlerim ya olmasa yetişen şahsiýetlerim üstüne pok atıp ýa-ni halka ýigrenji göz bilen görkezilmek metody alınıp barýar häzirki wagtda Türkmenistanda. Bunem ýa-ni aýtışlar ýalak türkmeniň öz eli bilen edýärler. Türkmeniň öz eli bilen etişler ýalak bunem Türkmeniň öz eli bilen ýok eden adamlaryň özlerini ýoklamaly. Biz şol meclisde şu nimämizi maksatlary aýtýasa häzirki wagtda şu wagtda karar alınmaly şu meclisde. Şu meclisde näme etmegimiz gerekli. Sebäbi Türkmenistanyň 30 ýyllap şu nemesi hiç ýyl agzanylmady. Ne Goşadyrnak içindäki resmiler tarapyndan agzanly, ne Goşadyrnak içindäki beýleki adamlar tarapyndan agzanly, hiçler tarapyndan agzanylmady. Gaýtam şu zatlary dile getirýän adamlar. Şu ýurt üçin, şu halk üçin janyny ortaga goýup, şu halky şular ýalyk bir mafiýa guruluşynyň elinden halas etmek üçin, halky şol wagtyňda döwleti halas etmek üçin öňe çykyp ýurdun kemçiliklerini aýdan adamlara garşy göreşýärler, göreş alyp barýarlar. Yani onun cinayetkar hökümete karşı göreşen şekilli bolup şu hakikatleri açığa çıkaryan adamlara karşı göreşýärler. Bundan kimler göreşýär? Onun atlar. Käme agdal geçili häzirki wagtda meclisi aýtsaň bolar onu elbetde ýöre. Şol adamlarym häzirki wagtda şu birazçyk aýdynlyga tarap ýörep barýan ýa şu herek jemgyýeti, halky aýdynlyga tarap hereket etdirjek bolýan adamlara, badak salyan adamlaryň hiç ýyly soragsuz cezalandyrmaly diýip men şonu näme aýdýan ýani bu men pikirim. Sebäbi olar bir adam satanyp, müňlerçe adam satdylar. Ne Halmra Söyünüf kardeşimize aýdyp geçdi şular. Her gylyna bir adam satanlar diýip. Her gylyna. Ýurdun içinde de şolar ýaly adamlar. Nägide şahsiýetinde Sapar agamyz biziň Sapar aga illeşimi. Öyle canlı şaýady. Häzirki wagtda görüp oturýar. İlkinji videolaryndan başlap Sapar bilen bir Halmra Söyünüf pokat başladylar suwtnamasyz, ellerine suwtnamasyz bolmak. Bu näme diýmek? Şahsiýeti geçirmek, şahsiýeti belki halkyň gözünde ýigrenje etip görkezmek. Mesela şular ýalak adamlara sen näme üçin ceza bermeliler? Onam bir yerlerinin buyrukları esasında aýdýarlar. Bir yerler diýenimizem Türkmenistanyň häzirki Goşadyrnak içindäki hökümeti. Diýmek bu ýurt derejesinde alınıp barýan eken. Ýurt derejesinde alınıp barýanlygy üçin şular halka şolar ýalyk genosit alyp barýan bolsalar halkam bulara garşy genosit alyp barmana dolu haky bar we hukugy bar. Şular aýtjak bolan ifkasy. Sağ olun. Umyca kardeşimle söz verelim. Sağ olun. Bir aydın şahsy yetiştirmek üçün gaty uly wagt gerek, soňam gaty iş, ýani köp näme gerek çykdajy bolýar bir şahsy yetiştirmek üçün. Ýöne bizleriňle 100 ýyllardan beri aydın şahslarymyzy ýok edip geldiler. Ýene köp uzağa gitmeden şu 90'dan soňky nämeni alsak, gaty uly şahs adamlar, aydınlanan adamları ýok etdiler. Yani gözümüz öňünde özlerimiz çepek çalıp şu adamları ýok etdirdik. Indi şu soňky 20 ýyly alalım. 20 ýylyň içinde adamları bilimsiz, şu aydın adamlar ýok eden soň bilim alıp bilmeyen cemiyet, aydınlanmayan cemiyet cevir çekmeye başladı. Cevir çekince soň işsiz kaldı, bilimsiz näme kalanımız için kısılıp öz yurtumuzda maşgalarymyzy taşlap gitmek zorunda kaldık. Başka yurtlara kazanç üçün. Yine Berýem gelip, yine Türkiye'de bize razı Berýem gelip ikinci, üçüncü sort bolup işlep ýörüz. Muňa köpden beri yine habarlarımızda görüp gelýäs. Näçen bir vatandaşymız ölýär berde.
hakkını aldırıya alıp bilmek için ölüp gidenler köpde sağlığını becerip bilmeyen, öz yurtuna gidip bilmeyen, özge topraklarda gömülüp yürüyen vatandaşlarımız var. Yani şu adam bizlerin değerimiz yok. Öz yurtumuzda değerimiz bolmağın için yine berdeyim şunun yalı ikinci, üçüncü sort adam bol görüste. Yine benim 2007. ayın 17'sinde şunun başıma bir olay geldi. Yaşandı. Başıma neme geldi. Yaşandı. Umitcan Kuzbayev tanıyanız şu işleyen yerinde fırında işleye, fırında işlep yürüyen yerinde neçe günlük pulunu verenler yok. 10 günden köprek pulunu alıp kaldılar beren yok. Yine beriyes de aldılar yürüdüler de en sonunda işe geldiye gelmeye pulum ber hesapma pulum yatır gelen de nemetti de son 3. gün gel dedi. Haftanın 3. günü gelmesen pulum beren dedi. Yani patronun oğlu. Son 3. günem ir bilenden sapşini yaz başladı. Ben bugün pulumu almaya gelen pulum tayar mı dese yani adam patronun oğlu tehdit et başladı. Sen bir gel şuraya zat dep şunu yal tehditle yağdırıp başladı. Sonra ben aytdım sen erkek adam dedim sen gitsen dedim bolmaya ben ayal maşkala gidin ben iyisi dedip bilmeye tehdit etse ben yani benden korkar dep düşündüm de gittim yani fırına giden vaktim ben yine geldim dedim ben almalı pulumuz var dedim şu pulu ben teslim eder misin dedim pul yok dedi sana dedi. Ne için dedim bugün 3. gün yine ben pulumu almaya geldim sen aydan günün dedim yok dedi pulu istersen dedi ayın sonuna gel ondan pul bolsa bererim dedi. Sonra ben aytdım ben pulu almadan gitmeyen dedim bizlerin dedim yani kiramız pulu var çağlara pul uğratmalı deyip şunu yalı ne verip durdum da son yok pul dedi ne bir şey etsen kime şikayet etsen et hisse dedi bilmeyen dedi pul yok dedi çıkıp gider misin sen kimsin deyip bana nemet başladı da şu yalı korkuzup bana sonra çeli yankı oğlun patronu geldi. Fırının patronu geldi. Benim oğlu bilen gürleşip duranım gördün sen kimsin defol git dep bana yani yaşlılardan korkusu başladı bana. Sonra ben aytdım siz dedim şunu yalan adam işlediğiniz dedim. Yani ısı fırının yanında adam dedim pul kazanıyor dedim. Yani siz dedim adam hakkını yiyeniz dedim. Üzerine dedim ödemelerimiz var çağlara pul uğratmalı deyip ben derdimi düşüntürmeye başladım yani adama. O adam bana neme dedi. Sonra aytdım siz dedim bizleri dedim bizlerin milletin adamların dedim sigortası işlediğiniz dedim. Sigortası işlediğiniz dedim şunda yan pulunu vermeyeniz de yani üçün qaharı gelip beni seni şurada azı öldürüp dedi şu içeri gömerim ölünyen bile tapmazlar dedi. Yani adam yaşlı adam. Sonra ben aytdım elinden gelen net dedim bir başarıp bir sen etsene şu zadı dedim. Şu oğlu şapat bile urdu yüzüme. Uran bilen elimde telefonum vardı, gözlüğüm vardı. Uçup gittik sen elimden düştü. Son elimden tuttular da içeri attılar beni. Hamur edilen yere attılar da şurada kamap koydular. Yarım saat elime telefonumu ben vermediler. Telefon vermediler son ben bağırıp başladım. Korktum. Doğrusu korktum. Son bağırıp nemeden sonra izleyizlerim telefon can geldi. Son yarım saatten sonra telefonumu verdiler. Sonra şu vakit ben bir ay bundan kadesten bir uygulama var kadınlar için de berde Türkiye'de şu uygulamaya basan vaktin polis geliyor kadınlar için kömeğe. Şunu basıp yetiştim. Şu basanın bilen son yarım saat 20 minuttan sonra polis geldi. Polis geldi beni maşından mindirme polisin maşından minmesinden bana neme dedi soradı. Şikayetçi misin bu adamdan dedi. Ava dedim şikayetçiyim ben dedim. Son eğer şikayetçi olsan dedi sen dedi şikayetçini kabul ederiz dedi şikayetini yöne dedi sen de memleketine gideceksin dedi. Ben bolya dedim giderim dedim. Gitsem öz memleketime giderim sıkıntı yok dedim. Sonra ben şikayetçi olan sonra adamam yani patronum şikayetçi oldu benden. Sonra bizleri doktor alıp gittiler benim her yerim barladılar. Şurada ağzım kesildi benim ellerimin emelerim kesilip neme bulan travma bulan. Sonra şu balsadan çıkardılardan beni karakola alıp gittiler. Karakolda yani 2 polis beni korkusacak oldu. İçeri girizip yani şikayetçi bolsan sen berde karakolda kalacaksın. Bir neçe gün sonra seni deport edeceğiz deyip neme ettiler. Beni korkuzular. Bu adam gidecek dedi karakoldan çıktı. Ben sonra soradım bu adam ne için gidiyor dedim. Bu adam dedi Türk vatandaşı dedi. Sen Türk değilsin dedi. Son
şu arada son advokatımızı aradık. Yine Merdan Muhammedov'un advokat işlerini alıp barayan advokatlar var. Sağ olsunlar. Hemen yetişip geldiler. Beni şu Erdeş karakolun içinde çıkarıp aldılar. Yine şu benim açacağım zatlarım indi bizler berde yine ikinci, üçüncü sort adam bolup yürüz. Hiçbir değerimiz yok. Öz yurtumuzda değerimiz bolmagan üçün adam gymmatly bolmagan üçün berdemizlerin hiçbir gymmatymız yok. Eğer şu bizlerin özü bir yankı yukarıda oturanlar özünü hükümetde goşadırnak içinde şu bizlerin kadrımızı öz yurtumuzda kadrımız bolan bolsatdı bizler berde şunu yalayıp nemetmezlerdi düşürmezler. Mesela yine Özbekistan'dan hem gelip işleyenler var. Kazakistan'dan yani dünyanın her yerinden gelip berde işleyenler var. Yine bizlerinki yalı ezilip yürüyen yok. Bizlerinki yalı ne bir vatandaşımız öldü. Ne 60 adam 2020 yılda 60 tane adam araktan zehirlenip öldü. Hiç kim şular araştırmadı. Hiç kim şular neme sebepten bu adamlar zehirlenip öldü. Neme sebep oldu da hiç kim izleyem düşen yok. Ne şu yani bizlerin hiçbir kadrımız yok. Ne özümüz yurtumuzda kadrımız var ne başka yerde. Şunun için ne aydınlarımız yok ettiler. Şunun için hem bizler sonki adamlar aydınlarımız yok olan sonki neme toplum diyelim. Toplum ene şunu yalayıp cebir çekip yürüyen. Çünkü aydınlarımızı koramalı. Aydınlarımızın kadrını bilmeli. Yani bir şahsı yetiştirmek katı kıyın. Şunun için şu açacaklarım da hazır. Hazırlıkça sağ olun. Sağ olun Umnido hanım. Beştik ol bolan wady. Mumanne şu Türkmenleri yurtdaşında goramaly öz yurdumuzdaki döwletimiz goramaly da şu arkamyzdaki nimetleri zat ýöne bizde ne şonun ýoklugynyň suwutnamalary bardy. Bizi Türkmeniň halkyny gorayan hiç bir kuruluşun hökümet tarapyndan hem ýurt meçberinde de ýokdugynyň alamatlary şu. Sebäbi ýyllar boýy bizim halkymyzyň içerisinden çykyp şu halky gorap biljek, halky aýdynlatyp biljek, durmuşyny, ýagdaýyny ösürip biljek adamlary ýygy-giderli ýok edip geldiler. Indi esasyny şeýle bir zat bardy. Eger bir halk, bir toplum öz aýdyn insanlaryny, aýdyn adamlaryny gorap bilmese, o toplum ol ýerinem gorap bilmez, watannam gorap bilmez, ýeriniň aşagyna, ýeriniň aşagyndan gazyny çykýanam bolsa, hiç edip gorap bilmez, eýesem bolup bilmez. Hayat Hanım'a söz verelim. Sekizden başlap neme Rus batwaljylaryň kolonial siýasaty netijesinde Türkmen sistematik şekilde ýok edilip gelýändir. Göktepe'de kırdılar Türkmeni. Basmaçı deyip, kulak deyip, yankı karalayıcı yargı falan kırdılar Türkmeni. Stalin'in represiyaları dövründe halk düşmanı deyip kırdılar Türkmeni. İkinci Dünya Savaşı'nda kırıldı Türkmen. Afganistan'da kırıldı Türkmen. Ve şu sistemanın hala bugüne uzantısı şurlara şelli geliyor ve Türkmen hala yok edilip geliyor. Şöyle bir kısanat Türkiye devletleri bilen deneştirme geçirmek isteyen de 1924 ýylda Türkiye Cumhuriyeti'nin nüfusu yani ilatynyň sany 14 milyon eken. Bugün 100 yıl sonra 2024'te Türkiye'nin ilatı 80 milyondur. 1924 ýylda Özbekistanyň ilat sany 5 milyondy ve 100 yıl sonra bugün 2024'te 35 milyondur Özbekistanyň ilatynyň sany. Kazakstanyň 1924'te 6 milyon ilatynyň sany bardy. Bugün 100 yıl sonra 18 milyon ilat vardır. Şimdi bugün Türkmenistan'a gelelim. 1924'te Türkmenistan'ın ilatynyň sany 1 milyonu sekel geçýärdi. Bugün 100 yıl son statistika yok şoň üçin anyk bilemzok
ilatynyň sany. Emma ya bardır 4 milyon ya yoktur 4 milyon Türkmenistanyň ilatynyň sany. Ve bu nämäni görkezýär? Häle türkmenleriň kırılıp gelýänini görkezýär, ýok edilip gelýänini, genosid edilýänini görkezýär. Ve ýurduň içinde insanyň hiç bir değerinin ýoklugyny anlatýar. Sağ olun. Sağ olun. Farahat kardeşimle söylüyorum. Sağ olun sözlerinize. Kardeşe. Müjde Hanım geçmiş olsun. Sen safsın. Sen gali öldürülenler var. İnternete çıktılar ne yaşayarak. Karnı kesip aparadına satıp internette paylaşırlar. Sen safsın. Seni şöyle iyi öğrenirim. İyi dilen ok. Acelenin hatamını sorusunda hükümet geldi. Ne için soran oklar? Türkmensin. Türkmenler olsan soran oklar. Türk olsan, Suriyeli olsan, Avrupalı olsan, sen damza ganını her bir gılına sen cevap verirler. Avrupalı olsan, Suriyeli olsan, Amerikan olsan, şikayet edik kur. Diğer o sen şehir verirler yani. Fransa. Fransa'yı gözüne bakardılar. Ağladırdılar onu, üllüydüler zaten. Son hali. Türkmen olsun, Türkmen sen. Son şeyden oklar. Sen hala aydın güzel millet direkt gel. Halk. İnsan güzel halk direkt gel Türkmenistan için. Sen aydın milleti yolunu öldürülüp bırakaysa başka yürülürse bir ne olur şapak çalıp golluyara. İnsanın kımmatı yok Türkmenistan'da. Koruğu yok. Yani Merdan kardeşimiz doğru etti. Aydın halkımızın, aydın insanların maşkasını onu idin korumalı. Doğru etti. Akıllıdan akıllı döreyenler. Sandıktan sandık döreyen her zaman. Yorun çekip bu da yok bu nokta. Şöyle deyip insan hükman, insan koru, insan kımmatlığını akıllı adamın korunmağını talep etmeli. Akıllı adamlar insanlar bulmasa Türkmenistan yitikitecektir. Hürmetli yoldaşlar. Hürmetli vatandaşlar. Karşınızda hiyilersiniz. Yine sadece Uğansan, Ilgaf ne Uğansan Türkmen'de ne edip durursa Soğulya ne edip olsa. Şu içine 5 ayını gitse Türkmenistan vatandaşları yurtsu alya. Üyünü yediysen üyünü bilmeyen. Şeyde korkusup buktanışıp görseniz, gözünü açmasanız, özünü ağırlap görseniz, borcunuz Uğanistan'ın ünlü oluyor. Pakistan'ın, Uğanistan'ın yaşa girip sadece işleşip böyle. Televizyon aradım. Şöyle değil yanına kaldım. Akıllığını, kirliğini, gözü işletmesen, gözü dastörünü seyredip, fikirlemesen, özünü ağırlap versen. Özünü onlara yatabi, özünü onlara sahip versen, ne olur kirliğini? Hiç kim oluyor? Bolu vatandaşlar, açacağım ben şey. Sağ olun dinleyen için. Böyle sağ olun. Sapar kardeşimle söz verelim. Sağ ol yeğiş iyileşler. 18'inde yeğiş bilen bir çıkış ediptik. İtera varada bir gurrun ettik. Ondan nazar toyluç varada gurrun ettik. Ondan ben özümün bir durmuşumdan bir 10 günü tarif ettim de. Özüm varada gurrun etmek kıyın. Yönü aritmetikası, misali, real, el bilen tutup göz bilen görünür yalak, özüm suutnamatı, katı udoktu del, elaya aşağındaki deme, bolundun, şonu bir şu mesele değişli olun için aydık geçeyin, ne spesialistin, bir iki tane spesialistin, diğerinin nehilek beyiktiğini yani doldur hasabına çöğürt vereyim. Bir spesialistin
bir döwleti näme getirip bilýär, o çala ýalňyşdan nämäni götürüp bilýär diýilen näme dikkatyny çekedim gelýär-de. İTERA kampaniýasy 1996-njy ýylda Türkmeniň gazyny tatyp $650 milyon arasda girdici ally diýip aýtdyk. Bu da dokumental hem de papirdion. İTERA kim o arada siz özüňiz okarsyňyz, eşdersiňiz, o kän görüňler edildi. Ýöne gaz Türkmeniň gazy. Şo taýda da bir şahs barada, Nazar Toýlyç Töýünov barada görüň etdik. Şol gaz nevit pudona jogap berýän Zampret o prezidentiň ordunatardy. Nazar Toýlyç döwründe İTERA ala kampaniýanyň Türkmeniň gazyny satma beýledi dursun, goloýuna gelmälidir mümkinçiligi ýokdy. Inni o Nazar Toýlyçy işine göweren temçilikleri diýip o şablon bilen o işten aýyrdylar. Menem edil şoň bile ikimiz bile aýrylykda. Inni Nazar Toýlyç näme üçin ýatladym? Nazar Toýlyç bolan bolsa, şo wezipetinde dowam eden bolsa, ýa-ni İTERA'ň 650 milyonu var. O son 30 ýylda milyardlap ýa-ni arasda girdiçi var. Şonuň hembeje Türkmenistanyň içinde galmaly. Ni tana berin, ýa-ni gazyň bahasy arzan kan $650 milyon girdiçi bir ýylda. O son bahalar uçdy. O milyardlardan geçip gitti. 30 ýyly ýöne 1 milyarddan hatabandyň dedi, 30 milyard o Türkmenistanyň içinde galmaly. O içinde galan pulum işläp gatma değer dörediýär. Bu da 4-5 ette bolmaly. Bu bir bir spesialistiň bir döwlete getirip bilýän peýdasy ýöne spesialist därleň ýalňyş kararlary ýa-da ýalňyş kadyr siýasaty netijesinde näile gitgiler dörep bilýär diýilen näme deli. Onuň men öz demem barada kärim hünerim bolunça bir cümle aýtdym. O İTERA 650 milyon dolar. Keralya bir ýylda bir adam derler. Kerhanatında işlendir bir sonra adam bolun. Bir adam şahsi firması. Çok üçün diyenler. Aktanerleri vardır. 3-4 tane. Yani başta görünen şol. Indi o hocalık sektörü. Gos Agraprom dedik de. Ondan sonra yani Türkmenistan'ın o hocalığı hem de önümçülüğü yani pramışleti bilen alanda yani Makarov'un bir ýylda alýan pribilini son 30 ýylda alma mümkinçiligi ýok, alan ýok. Ýene de üstüne 70 ýyl oşup 100 ýyllanam Türkmenistanyň obu hojalygy 100 ýyl işletede yani Makarov'un bir ýylda alýan girdiçi alıp bilen ok. Buna yine spesialitin aklı etti. Şunun için 30 yıl geçti. Şu dardı. Ben spesialit olup aydı oturuna. Yani ben öz durmuşumdan iş autobiyografyamdan 10 ünlü alayın. Ben bir pretkurant barada gurrun ettim. Çıkışımızda. Devlet tabiat tahayyüdü işleyken pretkurantı Postkomson SSR tasdiklap size gövergen. O tayda da yani partaçılar ağaçtan ölmürler. Onun için sonra planoy 2-5% rentabilis çok mani şekilde koyuluyor da.
bu düşünme işlemeti mümkün değil. Onu embekşi düşünüyor. Şoň üçin o ölmelem değil, ýöne kendir gülmelem değil. Ýöne şonum käte ýalňyş bilýärler. Ya da onu düşündürüp bilmesen şu ýalňyş dowamam diýär. Ne şu ýalňyşy bakaty Türkmenistan üçin ýylda 250'den 350 milyona çenli rubl demeti var. Girdeçi var. O tavet döwrüniň rubly yani dolardan deme pariteti 57 köpük hata edilýär dolarlyň demeti. Şoň üçin o gaty ullokandat we ullokandatlygyny düşünmäňiz üçin ähli Gotagraprom plan we pribili 49 milyon rubl. O ya ähli Gotagraprom içine senaga tam girýändir. Pişiprom, Mesamaloşny o yine de 4 tane Pladavaşno diýen ýalak nemeler girýärdi. Şolong hemme toplumynyň ýyllyk plany 49 milyon o girdeci o plan oynamadı. O etatı böyle oldu neme yani winter ot beriyette. Inni biz yani 86. 87. yıl şunu Moskvada yarmarkada Setayuz yarmarka diýilýär. Şu at perestroykan ilki önümleri şol. Şu ýalňyşdygyny subut edip onun şu arada görüşdük. Subut etdik. Bunu işleyen institutlar çağırdılar. Bozkomsen, SSR'in işgärleri üstümüze hücum ettiler. Türkmenistan'ın sıkasından idimizin adamı ver çekilin. Däme gara orlu edýäňiz dip şol ýalak üstümüzde yani yeme baskı vardı. Yönüp biz halk yitirýän zadyny bilýär. 250-300 milyon diýmek. O yani giden millet üçin gaty lokandatda. O şonu onuň nemetinde dowamında subut etdik we onu kazandyk. O preskuranty ütgötdiler. Şoň goşmaça Türkmenistanyň seleksiýalarına 8-9-6% nadbawka berdiler. O bu näme üçin aýtdym? Men spesialist. O men ýetişmem üçin o şu 34-35 ýaşynda, 35 ýaşynda ýaňy ýetişen o zehini o orta bir agara seljet bilýän adam. O ýöne men şu wagt näme? Men şu wagt halkyň düşmany. Ödüm şu adam der 30 ýyl stajym var. Türkmen halkynyň düşmany. O men iş karyeramyň 10 güni ýylda 250-300 milyon dolar ýywalary. Kär berýän bolsa, o preskuranta 1 ýyllyk däl. Sovet Soýuzy ýykylýança dowam etdi. O milliardlardan geçip gidiyor. O bizim ine spesialist değeri şonnalık. Ýöne şunu değeri bağımı yok mu? O diýilen deme sözlemem geçen okta pikrem geçen. Onun bizi o isleyen yani propagandist o yamanlawan bilýär, sen itten çıkarwan bilýär, maskara edip bilýär. O sen kimdigini tanan ok, tanadam bilen ok, tanamalam däl diýip düşünje deme. O kanunyň teň arkaňy yani gorap arkaňy aljak bolduran adam ýok. O jemgyýetde de bir arkaňda durýan adam ýok. O şolar sen ak diýsen ak, kara diýsen kara bolýan. Ogry diýsen ogry. O şolar ýalak bir insana hiç bir değer ýokda. Onuň değer bolman soň o embekşi saparaga ýalak däl. Başaşak gittin diýär. Näme üçin men edeýin? Gadyr bilmeýär. Jemgyýete bir janyny, tenini, malyny orta goýup ýagşylyk etjek diýilen hekaýe orta çykýarda.
Şoň üçin bu zatlara bizim Türkmen jemgyýetimiz düşünmeli. Adam spesialist diýilen zat, şahsiýet diýilen zat, anfat ýetişýänler, ol ýetişdirmäge şert döredöňde hemmekçi deň bolýanlar. Ol yüzlöň müňlöň içinden bir ikisi çykýandyr. Ya şolary ýok etseň bir jemgyýet ýok bolup gidýändir. Näp diýalak nemeleri ýok etdiňiz, kärsiz, hünärsiz, o aşly suwsuz işsiz, şu wagtda dünýede serýezan bolup göründir Türkmen jemgyýeti. Şo zatlaň ne gadyr nüller, ne nemetdiler, o bir işden aýranlaryny adamlar çapak çalyp o tüýçü paýlap berdiler. Onu bir ýyllarman galýada görjüňiz öňüňizdedir diýip demetdik, o gördülerim. Şoň üçin gaty dogry o gerekli temany galdyrdyňyz, sag bolun. Benim ne bölgelerimde fikirimi aýtdym, sag bolun. Sağ olun. Sarkara şu wagt hasapladym, şo diýen bahaňyz bilen 525 milyon dollar bolýan eken bir ýylda getirýän girdejiniz şo dowr Türkmenistana. Bile bir nemäň bir kadryň, ýetişen bir kadryň edip bilýän işi şeýle. Berdimuhammedow goýsaň nähillik bolýar o taýda. O milyardlap, o diňe bir pul bilenem däl, hasaplap bolanok, hatda gelecekki nesiller bilen bilelikde ýok bolup giderýärlik ýagdaýa getirip bilýärdi. Ýani bir ýalňyş bir adam ýeni goýsaň şo taý. Hakyky işini bilýän adamyny goýaňda nähillik etýändigini aparada aýdyp berdi. Man biz bunu täze Türkmenistanda insan gymmatlylygyny gaty ýokary derejä çykarmaly. Ödem şu insan yetiştirýän gatlyga ýa-da yetişen insanlara bir ýalňyş, bir neme bilen ziyan berjek bolsalar, birinji gerek döwem. O da görünen halatynlar şo wagtyna cezalandyrylmalydyr. Şo insan gymmatlylygyna ziyan berýän istenip bir guruluş bolsa da ýok edilmelidir. Bu da gelecekki nesillerimize de şunu maslahat hökümünde ýa-da bir tejribe hökümünde nemet kaldyr gitmelidir. Men Muhammed kardeşimde söz vereyim. Men orta hayat hanım elini kaldırdı hocam. Demiş. Şöyle mi? Men Fadiyar. Hayat hanım. Söz sizde. Yine aydın insanlar diýek senin. Aydın adamlar kimdir diyen sorak çıkıyor da orta. Hem tarih boyunca hep aydın adamlar olup geldiler. Olara mesela zamanlarda elit dittirler. Ondan sonra inteligensiya deyip bir leme çıktı, söz çıktı. Intelligenslik. Yani intelligenslik, bilimli, mesleğin eýeti bolan, yani doktor, inženýer, muallim, yani mesleklere eýe bolan bilimli adamlara neme diýilýär, intelligent diýilýär. Ýöne wagt görkezdi ki her bir intelligent hem aydın bolup bilmeýän eken. Yurtdaşında, yurdun içinde de yurdun başında näçe sana intelligent Türkmen vardır. Yurtdaşında da esasen yurtdaşına diýjek bolýan näçe sana alymlaram vardır, doktorlaram vardır, professorlaram vardır belki. Köp intelligensiya, yani özüne intelligensiya diýip beren adamlar vardır. Welin ýöne şu Türkmenistanyň içindäki durumy bilip hem şeklini çykarýan däldirler. Demek her özüne intelligensiya diýip beren aydın adam bolmaýandyr. Şimdi aydın adam diýmek kimdir diýen sorak çykýar da aydın adam ilki bilen etik we ahlak, yani ahlakly we dürüst bolmalydyr. Ondan soň kritik düşünjeli olmalıdır. Yani daş döwrekde
bolup duruyan zada kritik tanqidlat bilmelidir. Aydın adam cemiyetdeki çıkan problemalara karşı duyarlı olmalıdır. Çıkan problemalara çözüm bilmelidir. Aydın adam azat düşünceli olmalıdır. Korka aramadan, başta aramadan öz düşüncesini özgür, azat bir şekilde ifade edip bilmelidir, sesini çıkarıp bilmelidir deyip oylanyan. Yani umuman aytsak bir aydın adam demek bir insanın beyni demektir. Şunun için hani bir insan beyni bilen insandır ve onun beyni olmasa insan derdir. Demegan bir cemiyetin aydın adamı olmasa ol cemiyet yok olma mahkumdur. Şunun için aydın adamların korunması çok mani ýagdaýda şertdir ve benim goldayan o häzirki nemeli şu tema boýunça aydın adamların korunması menem goldayan. Sağ olun. Hürmet kardeşiniz. Benim şu Hayat Hanım'ın aydınlarını üstüne getirmek söyleyen aklımdan geçip duranlar şulardı da hazır. Aydın demek näme demek? Hazır aydın demeň türkmençesi halkın cemiyetin gözünü açýan demek. Hazır. Indi bir tarapda bir aydınlarımız var. Halkın gözünü açacak bolýan, halky cemiyeti görmeýän zatlaryny görkezjek bolýan bir aydınlar var. Bir tarapda da bir tähellüt üçin adamyň näme ömrü var? Uzak ýaşasyn, şo bizi 100 ýyl ýaş bereli bir adam ömrüne, şo 100 ýyl ýaşynyň içinde gowy ýaşajak bolup bir cemiyeti ýok etjek bolýan bir tarap bar. Şimdi aydın kimdir? Aydın şol özünüň bir gysgaja ömründe şol özünüň şahsy bir ýaşaýyş üçin kiçijek bähwi dol. Cemiyet bilen deňeşdirende hiç zat. Cemiyet bilen deňeşdirende cemiyetiň bähwi bilen bir öz bähwi üçin ýaşajak bolýan bir adamyň ikisini garşylaşdyramada biz ol cemiyetiň ýanynda hiç zat. San berip bilmejek derejede pes var. San da şeýle alaly. San diýip aljak. Öňün bir adam hasabyny aljak gel. Ene şoňa garşy göreşýär aydınlar. Şimdi halkyň hemmetiniň hawary bolman biler, belli bir döwür aralarynda. Näme üçin? Aydınlara mümkinçilik berilen ok halka öz sesini ýetirmäne. Ýöne şuňky döwrümizde sağlalyk göreli aydınlar häzir birler aydın kişilerin tarapdary bolup çykýar, aydın kişilerin pikirlerini goldaýar, düşünjelerinde arka durýar. Özüni cemiyetiň ählisi şoňa durman biler. Ýöne şol birazjyk ýanky Hayat Hanym aýdýar, intellektual gatlak bar da, haýsar agyr bassa şo tarapa ýykylmak isleýänler. Ýa-da näme halk goýansa, bizem diýe halk goýansa diýe bizem diýe aýtjak diýjeklerini aýdyp biler halka diýe da halk goýanan soň bular ýaly intellektuallar aýdan sözüň bir gadry ýok halk herekete geçen. Esasy mesele bu ýerde halk herekete geçirmek üçin belli bir intellektual gatlak bar, düşünjesi bar. Yani düşünmem şonu tesini çıkarmadan oturanlar ne? Bular özünü hiç wagt halkyň tarapynda hasaplamadan özünü bir öz ýanyndan belki bir özüne bir baha bitýän bolup biler ýöne. Olaň bahasy ýok. Näme üçin? Halkyň jemgyýetiň oýanmasynda, halkyň göz açylmasynda hiç bir goşandy bolmaýan bolsa, o halk göz açylan soň ýa-da herekete geçen soň bu adamlaryň näçe gymmatly düşünjelere, näçe gymmatly sözlere, onuň biziň dilimizde aýdanda bir teňlik gadry ýok. Bizim şuňky ýagdaýymyza gelende ne? Häzirne biz köp ýyldaşlarymyz 90-njy ýyldan mysal aldy. 90-njy ýyldan bäri öz aýdynlarymyza eýe çykyp bilmedik. O çözüm içinde biz nähil ýagdaýa geldik. Bu gysga taryh adamlar belki unutup bilýändir bolup mysal almak üçin 100 ýyl öňüne gitmek gerek.
30 yıl aňrymyza tereflemeýär. Biziň aýdyňlarymyza şuňal eýe çykyp bilmänimiz sebäpli halkyň ýarsynyň uraga ýurdun daşynda eklenç aladasy bilen galan ýarsynyň ayagy ýöräni mümkinçilik tapany çykmagy uğrunda. Aýdyňa eýe çykyp bilmezlik jemgyýetiň gelip biljek iň soňky derejesi, bulamyn tek iň soňky derejesi şeýle gitse, onuň aňyrsyny hiç kim aýdybam bilmez, düşündiribem bilmez. Onuň üçin men häzirki orta goýan, düşünjämi ýetirmek isleýän tarapym birinji bilen şu intellektual gatlyk diýilýär. Onuň içinde ýankyly gyzgaçyk ömrüniň o geçmesi üçin ýaşaýan bir tarap hyzmat edýänler bar. Ol adamlaryň öz janynyň ömrüniň ýa maşgalatynyň hiç bir gymmaty ýok bolan öz gözünde. Ýöne azık düşünjesi bolan bir intellektual gatlyk bolsa, halk goýansa menem halky dert düşündirerim diýen intellektual gatlyk häzir pikirlenmeli. Halkyň gözüni açmak üçin, halky oýandyrmak üçin häme bilen diýip pikirlenmeli. Aýdyňlarymyza geldim, bundan beýlek aýdyňlarymyzyň arkasynda şu wagtga döreden guramamyz bilen ýankyl guruş mezgiliniň içinde görünýän ýa görünmeýän gaty ulug tarapdarymyz bilen aýdyňlarymyzyň arkasynda onam häzir değişlerlere de men şu çykyşlaryň maksady bilen ýetirmek isledim. Aýdyňlar üçin Türkmenistanda da ýanky elde edilmesi diýip aýdyp geçdi ildeşlerimiň birisi. Şonu doğruluğuna goldayan koşmasa da näme koşmaly bolsa aýdyňlaryň bähwidi üçin aýdyňlaryň tarapynda aýdyňlaryň bähwidi goralýan jemgyýetde häzirki döwürde dünýäniň ähliýetinden öňünde Orta Aziýa bar. Oň ýerinde Türkiýeden boşup biler, şoň üçin Arap ýurtlaryna boşup biler, Afrika ýurtlaryna boşup biler. Şolaryň ählisi ylgaýandyr. Öýüni taşlap gitjek, ýöne nire gitjek, Amerika gitjek, Ýewropa gitjek. Şol şuňky ýaşap oturan şertlerine has gowy şerti ýetjek bolýar. Ýöne o taýda nädip şol dereje ýetildi. Nädip şol mümkinçilikler döret şo taýda. On pikirlenýän ýok. Her kim diňe oturan ýerinden gaçjak, has gowrak gerik geçjek. Ýöne olar nädip şuňal derejeye ýetipdir diýip pikirlenýän adam ýok şu näçeli ýöne. Men pikirimçe şunu pikirlenmeli. Oňun birinji basgança men pikirimçe aýdyňlaryna ýa çykmak bilen başlaýandyr. Sesini değişli adamlara ýetirmek isledim. Sağ olun. Sağ olun. Cennet kardeşine söylerim. Sağ olun. Türkmenistanda insan gymmatlygy ýok. Şu sözlemeýem oturýar hemme düşünjeler. Gaty tema el alındy. Her bir insan bilmelidir ýurdunyň baýlygy, insandygyny. Asıl bu tema ähli geçilen temalaryň, gepleşikleriň, çykyşlarymyzyň jemdisigen bolýar. Hemme geçen gepleşiklerimizde üns veren olsaňyz, insan gymmatlyklarynyň gürrüňi edildi. Meselem, baştan ýatlap geçsek, adam we raýat diýen temada insanlarymyzyň mal sürüsine deňelýändigini, giňişligini aýdyldy. Ýurtda kanun işlemeýär, kanun ýok diýdik. Ol kanun diňe adam üçin, raýat üçin geçerildi diýdik. Adamlarym şo ýurduň elitasy kanun olar goraýar, raýatlar bolsa tersini işleýär. Raşizm barada da aýdyldy. Şu imperiýa hyzmat edýän aýaklary Türkmenistan içinde mehemeler, polisler, doktorlar, muallimler, aydımçı şahirler, konsolstoy, migrasiya
gullugy buların her biri barada aýratyn durulup geçildi. Şular halkyny gorkuzyp, jahil edip, resurslaryny mugutdan arzan satyp, eskerlerimiziň gullukda ruhuny döp, insanlarymyzyň gymmatlygynyň ýoklugy geňden duýlar. Şu ayaklar ýurdun gymmatly baýlygyny bolýan bilgili insanlarymyzda türmelerde 50 miňden gowrak işkence bilen çüýretdiler, ýok etdiler. Ýurtda bir adatdan daşary hadislarda yer titreme bolsun, suw daşmalary, harasatlar bolsun, ýene halk kösenýär we muňa ýardam elin uzadanyň Elnur ýarlar. Indi şu ýurtdaky döwlet bar, kanun bar diýip bolarmy? Goşadyrna içindeki döwlet olsa, boş binalary bilen övünüp, ýurt parahat, asuda asman, sözler, kodlanan sözler bilen fasat berip, ýurtdaşyna Türkmenistany gözboýakçylyk edip, internetsiz ýurtda özlerini tanıtýarlar. Şu karar alan reformalarımızam at soyat, il-ilçemizin atlarını üýtgetmesek, bularym doğrudan doğru insan gymmatlygyny ýok edipdir. Jillatlarymyzyň goýan atlary, familiýalary, şäherlerimiziň owalar, köçelerimiz rus jillatlarynyň adyny göterýär. Beýtmek bilen biziň kimligimizi, taryhymyzdan silipdirler. İnsanlığımızı da ýok edipdirler. Yer su reforması diýdik. Bu da gaty önemli. Reformanyň biri ýeriň senki däl bolsa, sen hiç kimsin. Şu ýerde ýene altyndaýzamyza ýatlasym geldi. Şonda jaýyn ýykyp ýerini elinden aldylar. Bular ýaly müňlerçesi bar. Arenda yer bererler. Oňa da sen islan zadyny ekip satyp bilmersiň. Sana buyurlaryny ekersiň. Onu da depäňde polisler gelip alıp giderler. Üstesine bergili bolup çykýan. Şeýdip halky garyplaşdyrdylar. İnsanyň gymmaty ýokdur. Diňe senin hyzmatyny, güýjüni ulanýarlar. Iň soň yerli dolanşyk il-ilçelerde reforması diýdik. Şu reformalar geçirmeden, lüstrasiýa geçirmeden döwlet gurup bolmaz. Kanun dikelip bolmaz. Iň esasy hazinasy bolmaly. Her il-ilçäniň, ýurdun şular bolmadan statistika da bolmaz. İnsan gymmatlygy da. Şu çarklarda ýurdun sagat ýaly işlemesi üçin şonda insan gymmatlygy da bolar. Tualetlerimiz hem düzeler. Men bulary temaň ýüzünden gysgaça agzap geçmem bilen insan gymmatlygy ýok diýen sözü jemleýär. 3-4 ýyldaky edilen gürrüňler, çykyşlar, şular özem türkmeniň eli bilen etdirýändiklerini düşünen ýoklar. Kabul eden ýoklar. Başynda Rus imperiýasy duranyny gaýtam Ruslar bizi halas etdi diýendirler. Ýurdumyzyň içinde hemme taraplayın genosit edilip dur. Saparağa da etkeşte şu mugallimlaryň ýanyna şu çağılarymyzy getirmek bir jenayatdyr diýip. Menem goldaýan şu aýdylanlar sebäbi çağılarymyzyň eýýäm çağılar bagyndan mektepden mankurt edip ýetişdirýärler. Mankurtlaryň ýazan kitaplaryndan, goşky şygyrlaryndan edil şu filosof Günther Andersen 4-5 mındyň içinde Türkmenistanyň ýagdaýyny aňladyşýaly insan gymmatlygy ýok mana gelýär. Şonuň üçin indi biz
Bu zatlardan bilgi edindik, tecrübe oldu. Kanunumuza girizmeli deyip teklif eden insan yurdun gymmatlygy diyen madda bilen. Sebäbi gördük 30 ýylyň dowamında Türkmenistanda adam döwlet üçin diýen şygar bilen hasam güçlendirdi insanyň gymmatlygyny ýok etmäge. Gaýtam adam döwlet üçin ýal bolup galdy. Lustrasiýa geçmeden, kanun dikelmeden, reformalar geçirmeden döwletden bolmaz, insan gymmatlygy da bolmaz. Bol bolarsyň ýurdun içinde, daşynda da. Şeýdip Türkmen halky ýok bolup gider. Kıyskarak kesseniz cennet kardeşim kan wagt boldy. Ýalyrt durýanlar bardyr. 5 minutdur şoňa görä hasapla sizden haýyş. Açyk tatdan kendiriyorsun. Ýalyrt duran kardeşlerimizden bar. 2 agyz galdy. Indi şu Oğan Türkmenleri, Ürdün Türkmenleri ýal şu çadırlarda galar diýende her ýerde ýygyşyp topraksız galar şu Türkmen halky diýip şonuň bilen jemlemekçi. Sag bolun. Bolýar, sag bolun. Umydo kardeşine söz verelim. Sağ olun. Şurada yana bizlerin hazır kardeşlerimiz aytıp geçti. İnsan gymmatlygy yok yurtun içinde. Sadece insan gymmatlygy da insan hakları hem yok. Yine mesela benim başıma gelen aytıp verdim yana. Şurada benim öz yurtumda bolan bolsa şu Türkmenistan'da şu benim hiçbir näme kazanıp bilmezdim şu men yani başıma gelen kimin pulu köp bolsa yani bizlerin yurtumuzda pulun gymmaty var. Adamın değil de pulun gymmaty var. Menin karşı taraf şunyalı bir näme bolanda pul beren bolsa meni şurada içeri atardılar. Doğru. Sonra benim yanıma gelen advokat dedim yana. İnsan hakları advokatı şurada gelip bana düşündürdi. Senin dedi kanun sen tarafta dedi. Yani sen insan bulanın için senin hakkın var dedi. Korkma dedi. Sen haklısın de bana näme etdi de. Son näme şurada men özümün gymmatlygymı, özümün insan bolanymı näme etdim, hissettim de bizlerin näşili kanun berde, kanun ýüreýe, bizlerde ne polis bilen advokat, mesela ýene şu ikisinin arasındaky dialog da bolup geçti. Eğer benim yurtumda bolan bolsa şu zat, ikisi dil döşüp pul kazanmak üçün adamı mağdur edip içeri atardılar. Yine bizlerde misal getirsek bola näçen bir haksız yere yatan ildeşlerimiz var Türkmenistan'da. Yine şurada yine sonra komentaryalarda köp yerlerde aydıp geçerler de yine Merdan Muhammedov tutuldu diye siz yine Sapar Iklımof'un diye nemesi gruppası deyip geçerler. Hiç kim diye hiç kime köme edip bilmediniz diye yok yanlış bizlerin gymmatymız var. Bizler yine ben yine şurada şu göz yetirdim. Bizlerin nähil edip goran yanımıza. Şurada bir ağız şu advokatım şunyalı güçlü profesyonel advokat geldi benim yanıma. Biraz şu polis bilen diyalog geçenden beni näme etdiler. Soňra şunu aýtjak. Tayak ýenim bilen galam ýok men. Mahkemeye berdik, ifademi berdim. Hökman kazanýan men. Hem içinden de men şurada hem zenan maşkala tayak ýedi, hem insan yani hiçbir hem hakkımı soranım üçün munyalı duruma geldim, yağdaya düştüm. Şunun için ben kazanacağıma göz yetiren, benim arkamda hem güçlü bir advokat var, ona göz yetirdim. Sonra berde şu karakola baran vaktim näme dedim de 4 yıldan beri şurada şu sağ olsun yaşlıların aydan zatları bilen göz yetirip näme edip 5% bolsam aydınlanıp bildik de ifade vermeden ben advokatım gelmeden ben hiç kime ifade vermeyen ağzımı açmayan dedim. Şu Türkmenistan'da bolan bolsa şu zat bize bu zatları bilmezdik yani hakkımızın nähili bir haklarımızın barlığını bilmezdik. Ya bilmeyedik. Ya halk näme degradasiya edilen, çürüyen halk hissat bilmeye hakkının varlığını. Yani berde bize öğrendik. Son şu advokat gelen son advokatın yanında ifade verdim ben. Şu näme gymmatlığımı bildim de şurada. Nähili bir gymmatly, yani nähili arkamızda güçlü adamların varlığını bildim.
Şerde yaşlılar hem sağ olsun aýdýan bizleri şunu ýaly korap nämeden üçin. Şunu aýdyn dedim, sağ olun. Ya, sağ olun. Sapar kardeşime böyle. Sağ ol. Umuda geçmiş olsun. Neme, men başka bir nemeni tide ýatlatmak isleýän, ne insanyň döwülýän, mertebesi ýok edilýän bir guruluş bardyr. Ne bu neme gadymdan gelýändir. Onuň buny ýa-ki ýeke Türkmenistana mahsus diýip bir düşünýärlerde näçe türmeler bardyr. Türkmenistandaky türmeler. Bu ýeke Türkmenistanda da däl beýleki respublikalarda da şonalaktır. Köne Sovet Soýuzynyň içindäki hemmejetinden meňdeşdir. Ýöne käbir ýerlerde biraz ýa-ki sanitariýa nemesine üns berýändirler. O Pribaltika bunu doly reform etdi. O köne türmelerin zatlaryny düýünden başga neme geçirdiler de. Ne şu türmelerde şu türmeler bağ bolluğuça yani postkolonyal sindrom hiç wagt geçmedi. O hem üçin geçmedi. Oňa nemetinden aýdyp başlaýyn. Yani türmelerde tuberkuloz keteli watyr. Bu tuberkuloz ýöne bu işini bizim bilýän tuberkuloz ketelimiz däl. Bu tuberkulozyň taryhy ak parçadan gelýändir. Yani şu Orta imperiýatyndan gelýän deme. Özüm Türkmenistandaky türk nemelerden çykýan tuberkuloz bejerip bolýan nädir? Şoň içine giyip çıkan önemenem tuton ölýändir. O 5 aydan 6 aydan 1 ýyldan 1,5 ýyldan degene doğrudan halat edilýändir. O da organizmi güýçli bolup ýa-da immuniteti güýçli bolup demedilýändir. Bu intan saklanýan yer däl. Intan bolup şo taýda şoň içine girip intan bolup çykmak mümkinçiligi ýok. Şoň üçin insan degerlerine gönü değişli değerli rağım bolsa bunu yani türmeler barada bir aýratyn bir gepleşik ýa-da oturuş etmeli, karar almaly. Şu türmeler hemmejeti yıkılıp dezinfeksiya edilmeli, yıkılmalılar. Bu keteliň öýçüdür. Ol yani hemem adamyny döwýändir. Adamyň insanlygyny ýok edýändir. Türme diýilýän yer o ispravitelny koloniýa diýip o ad üstünde adamyny düzeltmek üçin barlýan yer bolmalylar. Öldürmek üçin diýilen neme ýok. O taýda insan degeri siňekçe de ýok. Garjynja da ýok. Onu işleyen adamlar hemmejeti bilýär. Yani hiç kimden neme çıkan ok. Onun yani pidalan hostarları var. Olardan tez yok. Şoň üçin bu demany temany bir jemgyýetiň içine gowy edip bir rezonans berer ýalak şekilde bunu gündeme çıkarmaly. Alo, eşdilýärmi? Ben tesim bana şu biri can edýär dowamly. Eşdilýär tapara. Eşdilýär. O neme şu türme barada şunu yıkmak, içindäki adamları boşaltmak barada bir karar almaly. Sebäbi şu türmeler bolup Türkmeniň hiç wagt adamtynyň insanynyň degeri bolmasy mümkin däldir. Bu bir aýlygans neme. Şoň içindäki jenaýetçi diýen adamlar o jemgyýetde howpy daşynaklardan howpulärler. O şonu taýyk salýanlar
Türkmen cemiyeti üçün has hopurlar. Onam da durmuş görkezdiyor. O men bunu uzaltmayın. Şu türme meselesi, şu insan haklarının büyük meselelerinin biri. Şunu aydınlatın, sağ olun. Sağ olun Sapra. Hakykatdan şeýle şol edil häzirki ýagdaýdara bizim türmämizin içerisine söhbet atalyp ýa-bir ýalňyş neme tarapdan uradylýanlar hasam känne, ýani cinayet etmedik adamlara uğradıp yatır içerisine. Bizim geçen 2002-nji ýyllaki arastaçylyk geçirdiler. Şu taýda yüzlerce turların içerisine. Onların sözü yok edildi şu taýda. Sonra Arslan kardeşimle söz vereyim. Sağ olun genç kardeşim. Kardeşler seyredin ki bizim halkımızın arasında şeyle ürünler vardı. Amerika dedi bilimli adamlar dedi kucağı açıp ala dedi. Son izinden amay dediler biz de Amerika'ya göçüp gitmeli şu tayda yaşamalı diyerler de. Şimdi ildeşlerimize yurttaşlarımıza aydasın beledi. Amerika'nın halkı neyle bilimli aydın adamlarını köçelere bayda alıp çıkıp korayandırlar. Halk bunu hem mi poliçiskiye meselelerinde hem katnaşıyandırlar. Ama uzağa çekip oturmayın. Ösen yurtlarda akıllı yani şahsiyeti hem taraflayın korayarlar da. Ama fizik taraf olsun, psikik olsun, yürüdük taraftan kibir bezapasnız değiller de şoňýaly hem taraflayın koralýar. Indi bizim yurtumuzda olsa tamamen tersinedir şu. Hem taraflayın akıl bilimi yok edip kovalap geldiler. Indi şunça yıldan beri kovalap gelen adamlar var. Şu akıllı bilimli adamları. Bunu hem yörükte dediler de. Sebep bizde devlet yok. Eğer devlet olan olsa bilimi, şahsiyeti korayardı. Indi şu akıllı, bilimli kovalap gelen adamlar, doğamam edip duran adamları cezası hiç bağışlanmalı değil de fikir ediyen. Sebep bunlar bizim halkımızın, bizim çağlarımızın, yurdumuzun bizim geleceğini yok edip geldiler. Bundan başka neme? Düşmanlık bol muydu? Bunun başka öte geçe düşmanlık yok deyip fikir edemem. Ama bu adamların cezası bağışlanmalı değil de fikir eden. Şuna değindiydim kardeşler. Sağ olun. Başka bu tema hakkında söz alacak var mı? Bolmasa wagtymyzdan boldy. Jemläben bileriz. Ama açın men şulara aýdyp geçeýin. Täze Türkmenistanda gurulandan sonra ýörüýtü kanun tarapyndan hem kanun tarapyndan hem konstitusiýamyz tarapyndan ilkinji kymmatlylyk insandyr diýilen nämäni alınmasy gerekli. Kararyň alınmasy gerekli we bu insanlary yetiştirmek hem de yetişen insanlaryň hem goragyny kanuny tarapdan ýokary derejede üpçün etmek, ýeke bir goragynda ýanky Merdan kardeşimiň aýdyp geçişýaly ýaşaýyş tarapyndan hem ýeňillikler döretmek, ýani şol adamlaryň işläp öndürüp bilmäli. Meselen bir ýazar ýazyjy çykyp biler ýurdun içinde felsefe ýazar ýa-da ýene başga bir eser ýazjakdyr. Şoňa araşdyrmak, yapmak üçin, eserini ýazmasy üçin hem de çıkarıp halk köpçülüğünü yetirmesi üçün ýokary derejede Ses gelen ok. Ýokary derejede internet hayal bolup biler. Belki
iň ýokary derejede ýardam edilmelidir. Hem şerit hem döredilmelidir şol adamlara. Çünki ine şeýle bir zat bar-da, bir professor ýa-da ýene bir zat laboratoriýada açyp laboratoriýada bir zatdan test geçirjek bolsaň diýe men eşitdenlemem. Ýöneköýje bir test üçin $10,000 çykdagy gidýär diýär-de şo bir maddany ýa-da bir molekulany araşdyrmak zat etmek üçin diýe. Ýani şolar ýalyky testler, zatlar geçirmek üçin universitetleriň açylmasy, bu bilim adamlarynyň aýdyň adamlaryň ýani zehini işini edip bilýän insanlarymyzyň hasam özlerini yetişdirmesi üçin ýurt elinden gelen nemani etmelidir. Goragunam hemem şertlerinem açyp bermelidir döredip. Men Olnur hanyma söz bereýin. Sağ olun söz bereniňize. Kardeşlerim eş ýerde goşulýan ýa-ni Saparaň Aýdyn adyny türmeleri düýbünden ýok etmeli, asla bolmaly diýen sözüne goşulýan. Näme üçin sebäbi türme diýilýän ýer kanuny bozan adama terbiýe berilýän ýer. Olary jeza jepa çekdirmek üçin uruglar, ýençikler görkezilip, agyr günlerdi başdan geçirip insanlygyny kiçeldip, depgilep, mertebesini depgilenýän ýer däl. Bul kanuny bozan adamlara kanuny öwredilýän ýer, kanuny bozmazlygy öwredilýän ýer. Bulary terbiýe berilýän ýer bolmaly. Aslynda şol pikir bilen gurulýa türme diýilýän zat. Şunu aýdyp geçeýin idim, %100 goşulýan türmeleri düýp göter ýok etmeli. Sağ olun söz bereniňize. Bolýa, sağ olun. Umit kardeşimle söz bereýin. Sağ olun sözlerinize. Meni aýtjak zatym goňşy türk ýurtlarymyzdan birinji mysal alaýyn-da 1990-njy ýylda Azerbaýjanyň ilat sany 7 milyon, häzirki günümizde 11 milyon. Özbekistan 1900 öz araşdyrmalaryma göre 1990-njy ýylda 20 milyon, häzirki 2023'te 2 katı 40 milyonun üstüne ilat sany var. Bizim yurdumuzda 90'dan bu yana yani 1000 kağız üzerinde 1 milyon adam köpeldi deyip görkezlerdi. Aslında o tayda 6 milyon değil, şunun den yarısam yoktur. Onu kağız üstünde şey görkezip bilirler. Halkımızın düşüngen dilinde aydıp geçmek için olan da yani bu yaşanan soykırımlar, insanların ölüme terk edilmesi, yine men maşgalamda bol geçe değilen bir düşünce var da aslında ben şu yurdun içinde vaktimam görüp biliyordum da bunu. Kiçi en yakın kardeşlerimden kiçi çağaların 12-13 sanesini gördüm de öleninde bu hem kimde yaşanıp atıyor. Yani ya özüne men diyen delikanlı erkekler yani hiç mi çağalara sahip çık bilmeye de? Hiç mi yani hiç nefsiniz ağrımıyor ama hiç günahsız çağaları ölüme terk edip öldürüp atıyorlar da. Ama sonra türme meselesine mi değinip geçeyim? Ya her bir maşkalada türmede bolmayan adamam yoktur. Yani çağası ölmeyen adamam yoktur. Bu her bir maşkalada yaşanıyor. Yani ben bilmeyen yani bu maşkalardan havarı mı yok? Yani öz çağasına, öz yakınlarına bir çıkıp bilecek, yani şonları gorap bilecek. Yani bu hükümetin bir kanunsuzluklarına dur deyip bilecek hiçbir delikanlınız yok. Ama dur diýmeli vakti gelendire. Şular aýdaýyn häzirlikçe. Bolýa, sağ olun. KKL kardeşimle söz vereyim.
Sağ olun sözlerinize. Men şurada aýdym öle, ýa-ni saparaň aýdyşy, türmeleri boşatmaly, esasy keserler şota däl. Şota da ähli halk görýär. Hemmämiň şu oturanyň içinde de wadyr, kardeşlerimiň arasynda. Hemmesi hojalygy türmäge girip çykyp hemmesini sudymy edip taşlanan göze bir tuturlar şonu. Birinji açyr türmeleri boşatmaly gapyny. Häzir boşatjaklar amma. Men olarlarla habarlaşdym, boşak gelene. Bu daşynda getýän halkla düşünjesi bar däl. Diýenden hukumatyň bir kanun terördigini bilýär. Türmede haýsy oturup çykan olsa. Daşynda görýän getýän halk ýaly düşünje däl kelle. Bilýärmi şolar X olar üçin. Ýok gerek adam taýýaly. Näçe daşynda düşünýär türmeleň içinde negiden adamlar gawa dir öldürüp oturýar. Görmeýärler şon halk içindekiler. Dogan jigi eje kakasy var. Şoň içinde oturanlar. Sesen çıkaran hiçdi. Şo ýa aýlygyny toplap, pensiýany toplap üýşürip çöre uğratýarlar. Ýa ýa-da gidip gelýärler. Ýöne gepler bilen nokta hiçdi. Men şeýle düşünýän, ýöne içinde oturanlar ot ýantyran ot, türmäň içinde oturup gawalan oturan. Aşdan edil. Bomba atylan atylýar. Ýurduň içi. O goşulmajaklar hem daşyndan giýerjekler hemmeti. Men şonu öz gulagymla eşitdim. Şeýle düşünýärler. Edil maňa. Bolla şunu aýtdym kardeşler. Sağ olun dinleyin. Bolýar. Muhammed kardeşine söz vereyim. Men ýene bir gezek şu aýdyňlaryň ähmiýetini, gymmatyny bir mysal bilen düşündirjek däl-de öz pikirimi paýlaşjak. Her bir jemgyýetiň içinde her bir maşgalalar bardyr. Jemgyýet nämeden dörýär maşgalalardan. Şo her maşgalanyň özüne değişli bir gymmatlyklary bardyr, baýlyklary bardyr. Onu maddi tarapdan alyp biler ýa-da bir manevi diýilýär türkçe. Öňden gelýän bir gymmatlyklary bardyr, bir eýe çykyp oturan, eň bir girliň ýerlerinde saklarlar, eň bir gorarly ýerinde saklarlar. Ine şoň ýaly eýe çykyp oturan gymmatlyklaryna eýe çykýaly her bir maşgala, her bir jemgyýetiň maşgalasy öz aýdyňlaryna eýe çykmalydyr. Eger şu aýdyňlaryna eýe çykyp bilmeseler onda şol eň bir gorarly oturan öz gymmatlyklarynyň üstünden ertir. Şularyň hiç bir derejesi bolmayan, hiç bir gymmatlygy bolmajak bir taraplardan şo depelap aýak astyna alınıp depelenip geçip gidiljekdir. Aýdyna eýe çykmayan bir jemgyýetiň öz şahsy gymmatlyklary hem aýak aşagyndadyr. Şonam ýetirmez diledim. Sağ olun. Bolýar, sağ olun. Umit kardeşine söz vereyim. Umit sesin gelen ok. Umit kardeşimden internetimde problem var olmalı. Şu wagt çykdy. Çıktı. Indi jemlesegem bolýar şu ýerde. Belgalar şu da. Ses verilişi de çykyp bileriz. Umit kardeşimiz burada da açacak boldy, aýtsa. Umit. Bolýar. İnternete gatnaşyp däl bolmaly. Umit,
Bağışlan internetim golşak olan için kesildi. Şu türmedekiler hakta gepini izin devam ettirmekçi olan da bu hazırki Koşadırnak içindeki cinayetçi topara seslenesim geliyor da kanun olmayan devlette yani siz haysi kanuna esaslanıp bu bizim milletimizi türmeye basıp bilyeniz. Basılmalı olsa ömürtü sizi basmalı da şu cinayetçi toparı basmalı. Şulara aydıp sözüm tamamlayan. Çok sağ olun. Bolýar, sağ bolun. Hawa aýdylmaly zatlar aýdyldy. Ondan galan şu insanlarymyzda da kan aýdylyp geçipdi. Ýaňyr kardeşim aýtdy ona meclisinde. Onda ses verilişige gidelim kardeşler. Şu karar boýunça täze Türkmenistanda insan baýlygyny kanun boýunça goragyny her zay edilmesi diýilen neme karara rady bolýanlar elini galdyrsyn, alınmaly diýenler. El galdyryp bilmeýän kardeşlerimiz sesini açyp aýdyp biler. Elini galdyryp bilmeýän kardeşlerimiz sesini açyp ýa-da soňundan aýdarsyňyz ýatyryp bilersiňiz ellerinizi. Skype agyr işleýän üçin kynçylyk çykýar. Umydy hal elinizi ýatyrsaňyz size. Men çykaraýyn umydy hal sizi elinizi ýatyrylmaýan. Bolýar. Şu karar boýunça saklanan barmy? Karşı çykýan barmy? Kararyň alınmasyna. Ýok. Bolýar onda meclisimiziň bugünkü sanyny geçirip turýarys. Kardeşler hemmäňe gatnaşanyňyz üçin köp sag bolun. Illeşler size de sag bolun.